Pikre watyp goja bagşy öýünde dutarny fiýlap kä çalyp durdy. Şonu hyýalyny dören teswirler bagşyň barmagyndan renk alyp durdy. Saklaýar barmagyn ol goja bagşy. Perdelerden bir etek eňdirip galbyndaky dören çoň magnalary barmagyndan perdelere siňdirip dinleýär. Bilmez, ýerine ýetirýär Halifa bagşy Mennat ahangeri. Zahmet çekip derlemedik, ne kümüş demiyizin bilmez, ne kümüş demiyizin bilmez. Yesmez sana on nesli. Yiğidin bolsa asali, ol çilimi nasıl bilmez, ol tıryak kırayını bilmez. Her kim öz aybını bilse, her kim öz aybını bilse, o çiğde bela gelse, gelen belan sesi olmaz, gelen belan sesi olmaz. Zalimine gıybet etme, zalimine gıybet etme. Barcak yerini unutma, ol öyün söyesi olmaz, ol öyün kapısı olmaz. Barcak yerini unutma, ol öyün söyesi olmaz, ol öyün kapısı olmaz. Kese, halanmarsın dersen kese. Halanmarsın dersen kese. Ağlaşarlar gelir sese, ker ağlaşsa sesi bilmez, ker ağlaşsa sesi bilmez. Ağlaşarlar gelir sese, ker ağlaşsa sesi bilmez, ker ağlaşsa sesi bilmez. Forsatları Aydın Tağ'ın cadılı gücünü bedəyəpdə zaman defterine acayip hatiralar bitildirýän dinleyijilerin üçün ne bagşy Mennat ahangeri gönü täze çykyş edip otyr. Arma Allah barak ýersin, ne bagşy taparmy, sağlamda taparmy. Tamam, Allah sağ olsun.